İlimli toylar toylansın, halkımız bağta şaylansın, şad durmuşu koşup sesin, yeni ulğunda ovaz. Esselamu aleyküm, mehman tomoşaşılar, edin vatandaşlar. Mavi aylı muğnetinin ähliğini hoş gördük. Garaşsız, Bakı taraf Türkmenistan devletimizde, Türkmen halkının milli lideri bizim baş halifamız. Kahraman arkadağımızın sayesinde, hormatı prezidentimiz, arkadağlı kahraman serdarımızın sayesinde, Bahtiyar halkımızın her bir günü toydur bayramları vesinler. Ehli yüreklerde olsa, bizim hemmemizin kalbimizde karışsız, Bakı taraf Türkmenistan devletimizin ötüşlerinin şanına olan en acayip arzular joğuşturuyor. Sözümüzün başında olsa, bizi yaşları şeyle doğru vapet eşkler tayyarla bir aylime vermeye, ehli mümkünçülükleri, giyin mümkünçülükleri dörütüp veriyen, baş halifamız kahraman arkadağımıza, hormatı prezidentimiz arkadağlı, kahraman serdarımıza köp sağ olsun aytıyaz. Kahraman arkadağımızın arkadağlı, kahraman serdarımızın canları sağ, ömürleri uzak tutuyan tutumlu işleri el madama rovaz alsın. Bugün günü, toy gününü, bayram gününü, Türkmen aydın saatsın gotuy, söz saatlarının zamanına, bakşının bilbil ovadına, tiyatrların seyirden sahnalarına, suretkeşlerin azap renklerine, Dutarın goşu kırışında manili mertebe mukamı olup yanılıyor. Bugün biz ulğunda ovada atlayıp aydın sağda deyincarış gitmişimizin täze sany hova, göçme sany sizi kodurlayaz. Gitmişimizin bu görek sanının mihmanı olsa, yani sizden gel koşun SMS-leri, yani 0500 belge gelen SMS-ler nazar alıp, ulğunda ovanın sahnasında bugün bir-birinin ziyada ezbereli sazanlı yigitleri bilen acayip aydın sazları size getirecek mihmanımız Mahmal Ovazı Türkmenistan'ın atkadıran artisti Rahman Hudayverdiyev. Häzir bolsa mehmanlar 70'imizin başını ulğumda Ovazı deyip borşuyalı şeyle güllep gulaçyan diyarı. Asuda vatanımızı kahraman arkadağlı kahraman serdarlı vatanımızı vasf ediyen zoğuşunlu aydın bilen bizi gitmişimizden bağdarga liyaz bizden daşlaşman ulğumda Ovazı ulğumda kalın. Vatan beyik dünyada bir emarettir. Vatan ıkbal ol süydün varettir. Milli lider halka bağlı kemayettir. Ömür ahir soğulmasıp yazdır vatan, yanlanılacak hiç dinleyecek sağdır vatan. Kahraman arkadağımıza, arkadağlı kahraman serdarımıza şükran. Arkadağlı
alkışay yarette hormur yarette arkadalı firdarım Türkmeninim daşında alkışay yarette hormur yarette arkadalı firdarım arkadalı firdarım koplarım kovanlarım şefratli de sandı de arkadalı firdarım arkadalı firdarım koplarım kovanlarım şefratli de sandı de arkadalı firdarım arkadalı firdarım koplarım kovanlarım şefratli de sandı de arkadalı firdarım arkadalı firdarım koplarım kovanlarım şefratli de sandı de arkadalı firdarım Rahman, ine gepleşimizin başında şeyle asuda vatanı güllep ulaşan diyarımızda Türkmen halkının milli lideri bilen baş halifamız Kahraman arkadağımızın hormat prezidentimiz arkadağlı Kahraman serdarımızın durmuşa geçirýän büyük işlerini wasp edýän ajaýyp aýdym bilen gepleşimizde badargallyk. Elbette her bir ýürek, her bir dörüjülük işgäriniň kalby şeyle asuda watanyň şanyna bir arzuwlardan dolu bolsa gerek Rahman. Hava doğru aýdýan hoş geldi. Şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän Mehriwan Gahraman arkadağymyza, arkadaly Gahraman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, janyna sag bolsun, tutýan işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sag bolsun aýdýas Rahman, arzuwlaryňyz hasyr bolsun, elmedama şeyle asuda güllep ulaşan diyarımızda, toy bayramlarımızda, mawy aýlymda mahmala wadyny belent ýangyny arzuwlaýas. Gepleşimiň başynda da şogulluklar tüýsürekden arzuw edýäs. Sag bolun hoş. Ne Rahman bugün ulgamda owaz gepleşimiň dowamynda, ýagny siziň müştaklaryňyz, Türkmen owazynyň müştaklary, ulgamda owazynyň müştaklary nähili aýdymlara garaşmaly bugün. Näme şuň ulgamly owaza kalba sinen aýdymlar getirdik. Häzir ýigitler bilen başardygymyzdan dinleýijilerimize ýerine ýetirip berer. Ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy Rahman bilen ulu höwes bilen dinläris. Inni sizi sunuda getiren zat näme? Olsa aýdymlara geçer Rahman. Meni ilkinji sunuda getiren ulu höwesim, ihlasym, aýdyma bolan söýgüm. Demek Rahman her bir ädimle, her bir işde söýüp gerek. İhlas gerek. Arzuwlaryňyzyň, maksatlaryňyzyň murat tapmagyň tüýsürekden arzuw edýär Rahman. Sag bolun. Gelin adryna gepleşimiň başyny bir ajaýyp aýdym saadar bilen bagdalyk alaly. Soňra ýene-de bu gepleşimiň dowamynda sowallarymyz adyrak bolar. Elbetde aýdym saadara has köp üns bereriz. Sowallarymyza metreriz. Gepleşimizi bir türkmene mahsus şahannalyk bilen, ruh berentlikde, söhbetleri bilen şerin aýdymlara garyp ulgamda owazyň müştaklaryna ýetireriz. Ulu höwes bilen hoş geldi. Ona Rahman sahnam size garaşýar.
her günne dansı yülim seninle taşlarım erimle yar yoktur neden belli kıyıların neden ne değil yanma dildarım dolur sevim vaktıma minnet sevim tahtına baktımı boşay baktıma yadan teyve aydın mı aylarım baş yaydı mı bu dünyam teyvelim sana al eline yürümesinle kasıllı teyve kasınla aşığın yeri basınma yüreğinin kuruvasınma ledemadın namasınma Seni alıp yana çıktım teyve meydana sıyınlasam men gana gana aylarım derman cana bağıp kışım maşmana ruhsat vermeyip konman dolur teyvim vaktıma minnet teyvim tahtına baktımı koşay baktıma yadan teyve aydın mı aylarım baş yaydı mı bu dünyam teyvelim sana al eline yürümesinle kasıllı teyve kasınla aşığın yeri basınma yüreğinin kuruvasınma lelemadın namasınma yollar suyunup yanmir aradı ilk sevim nirede nirede yeni duş acıt yanlış ol yerde Karışmayan men sana maysa yeni duş acıt yanlış ol yerde Karışmayan men sana maysa Karaş yarın ol yerde Karışmayan men sana maysa Karaş yarın ol yerde Karışmayan men sana maysa
beğul Yatamaydım fadımı men yeni Seyen seni seyen ölüm yeni Deyip karışyamaydım Seyen seni seyen ölüm yeni Deyip karışyamaydım Karışyan karış yarın öl yerde Karışyan men tanımaydım Karışyan karış yarın öl yerde Karışyan men tanımaydım Geçtin yürekli adın dillerde Leyli saçları zadım tenlerde Doğuşuşta gülüm yine şöyle yerde Karışyan men tanımaydım Doğuşuşta gülüm yine şöyle yerde Karışyan men tanımaydım Karışyan karış yarın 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 şöyle yerde Karışyan men tanımaydım Rahman köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin. Bizden getmeşigimizi ýene de gysgazyk sowallar bilen dowam edýäs. Halka, ýagny sizi Rahmany tanadan ilkinji aýdym haýsy? Men ilkinji tanadan aýdym hoş geldi. 2009-njy ýylda Dilberim diýip bir aýdym çykarpdym. Dinleýijilerimiz o kabul etdi. Söýgüsiniň gazanyny. Söýgüsini gazandy. Näil duýgu başlangyçdy Rahman şonda? Garaşypdyňmy şol çykar diýip şol aýdym Dilberim. Biz özümizden gowuryp dinleýär şol aýdym. Men şo 19 ýaşymda täsin duýgular galdy. Elbette duýguly dünýäňizde ýene de şeýle bir ýatda galjak, buýsans bilen ýatlyjak aýdymlardan köp bolmagy tüýsürekden arzuw edýäsiň. Şunu gotda möhüm 3 saat näme Rahman? Esasy hoş geldi adamkärçilik, söýgü, ihlas. Elbette her bir zada ihlas gerek. Ihlas bilen aglasaň Rahman, sokur gözden ýaş çykar diýilýär. Ne bu arada bolsa sungat ýoluny bize Rahman baş halifa bolup duran Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň Kämil paýhasynyň syzylyp çykan ajaýyp eserleri bize ýol ýörelge görüldümekde bolupdy. Gahrman Arkadamyň her bir eserini edip terbiýe we öwrenmäne käm zat bar. Şoň üçin Gahrman Arkadamyň kitaplary ýan kitabynda görüldi. Elmedama şeýle Rahman Arkadagy ýurdumyzy hormat prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyň saýesinde ýurdumyzda şeýle toýlanýan toý bayramlarda ýurdun wasp etmek, eser etmek tüýsürekden arzuw edýäs. Nädir Rahman aýdym saatlara geçmeden öňürti ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň ýyl içinde adygyp ýoň bolmagy sizin pikiriňizçe näme bagly? Hoş geldi. Dama biz özlügde edýär. Şu dinleýijilerimiz näýle aýdymy, näýle söýüp aýdymy, gow dinler, näýle gow kabul eder. Elime dama şu pikirde edýär. Aýdymyň köp dinlenmeginiň sebäbi şu söz bilen sazyň gabat gelişine bagly. Ýöne Rahman söz bilen sazy gabat gelende de ýerine ýetirişine de bagly hadýa. Hoş geldi. Ýerine ýetirişini dinleýijiler baka berýär. Rahman, onu sizin pikiriňizçe başarmaklaryň syry nämede? Men pikirimçe hoş geldi şu başarmaklaryň syry ýa-da gaýtman din öňütmekde. Dime zähmet çekmeli, işlemeli. Şu zähmet çekden ähli işlen götüründen gepmeli. Elime dama Rahman şeýle çekýän zähmetiňizde döredýän eserleriň şowul çykman arzuw edýäs. Sağ olun. Gelin ne getmeşiňizde bir dowamy aýdym saatlar bilen dowam edelim. Ulug olsun.
Na, takma saklan size garaşya. Nerede yar erkin yatanı, nerede yar erkin yatanı, o yermana kıymadı edim, o yermana dedmedi edim, gözlerime çöp atanı, gözlerime çöp atanı, landır dilim çıkmak dedim, landır dilim çıkmak dedim. Nerede yar, nerede yar, nerede dildar? Nerede yar, nerede yar, nerede dildar? Aç gözlerin görsem aç gözlerin görsem kalmatına dursam kalmatına dursam teşnelerinden sorsam teşnelerinden sorsam kararım yok çıkma dedim, kararım yok çıkma dedim. Nerede yar, nerede yar, nerede dildar? Nerede yar, nerede yar, nerede dildar? Paralı dir galıp pınga, paralı dir galıp pınga. Dermen elim dostlar devran, dermen elim dostlar devran. Gözlerime çöp atanı, gözlerime çöp atanı, lanır dilim çıkmak dedim, lanır dilim çıkmak dedim. Nerede yar, nerede yar, nerede dildar?
çilen Badır yeke arzum devran sürdüm kenglinin Kalbim senin doymaya balkım ol sen dilberim Yarım senin gözün yok senin peri peykerim Yarım sensiz omumu allınla kuşum derim Yarım senin gözün yok senin peri peykerim Yarım sensiz omumu allınla kuşum derim Yipsiz mağlanım nedin gözümümde sendine İstedin canım vereyim sana yarım Gerekirler Gerekirler yigitler Yarım senin gözün yok senin peri peykerim Yarım sensiz omumu allınla kuşum derim Yarım senin gözün yok senin peri peykerim Yarım sensiz omumu allınla kuşum derim Yipsiz bağlanım nedin gözümümde sildine İstedin canım vereyim sana yarım Rahman, yerine yetirip veren aydımdan için köp sağ olsun aydiyas. Sağ olun. Bilen ne getmeşiňizi ýene de gysgaçyk sowallar bilen bir pikir alşma bilen dowam edýäs. Şu göwnüň giňlik küýsänne, kalybyň giňlik küýsänne nire edýän, näme edýän Rahman? Hoş geldin. Men şu kalbim giňlik küýsänne men özüm sporty gowarýan. Elbetde. Aa. Sport adamyň bir jan saglygyny, ruh taýdanam has bir adamy gollap berýän zat Rahman. Ondan men esasy futboly tomaş etmänem gowarýan. Demek göwnüňiz giňlik küýsänne, sport we meşgul bolýaňyz, sport Aa. oýunlaryny tomaş edýäňiz. Aa. Ondan hasam şäxsiňizde masalýa. Aa. Edilýän belliklere näle garaýaňyz Rahman? Ine toýdur bayramlarda siz häýelişini halkymyzyň hyzmatyna adamlarda. Aa. Elbetde bir belliklerim bolýandyr. Şoňa näle garaýaňyz? Edilýän pikir dogry bolsa, düdetjek bolýan. Şoňa gownitde garaýan. Ýaxşy niýet ýarym döwlet diýär. Adam ömrü diýer Rahman ziýadadyr, ziýatdyr. Dogry biledin, ýaxşy niýetden, ýaxşy pär bilen ykbalar sowunmaz, ýada kywatdaş. Ýaxşy niýet bilen, ýaxşy pär bilen. Şahir aýdýar, serde diňe ýaxşy pikirler gaýnatgyn. Çünki ýaxşy niýet ýarym döwletdir, dünýä iňýar ahir. Ähli gowluklar diňe ýaxşy niýet bilen, ýaxşy pär bilen insan ömrüniň gymmaty nämeden ibaret? Sizin pikirinizçe. Men pikirimçe hoş geldin. İnsan ömrüniň gymmaty päklikden, halalykdan ibaret. Madam hoş geldin, ýaxşylykda ýatlansan, gowlukda ýatlansan, ene insanyň ömrüni berýän zatlar. Rahman, şu elmidama özüňize edýän belliňiz barmy durmuşda? Kär belli edýän. Men esasy aýdymy dinleýän, özüme belli edýän zadım köpürak halipalar dinlemeli. Ene men belli edýän zadım täze aýdymy döretmeli. Täze ýanky keng döretmeli. Esas belli edýän zatlar. Hemen ähli zada wagtyny ýetişmeli belli edýän. Demek Rahman näme sizi ýaşap bilmeýär? Men özüm aýdymy aýtmasam, aýdymy dinlemesem, men ýaşap bilmeýär. Esas aýdym aýdasym gelýär. Aýdym dinläsim gelýär. Şu aýdym üçin käwa özü joş ýanat bolýar-da. Şonda wara şeýle bir duýýan käwa toýdudy. Şu toýa wara çaltyrap barasym gelýär-de. Şu aýdym aýdasym gelýär, ýerräk baryp. Esas şu Şahirin belleýişi ýaly aýdymsaz insana kär däl, ol akbar bolup durýar. Elmidam aýdymsaz dünýäňizde şeýle
höwesiňiziň joşup durmagyny, ilhamyňyzyň joşup durmagyny arzuw edýäs. Geliňini geçmişiňizi dowamly aýdymlar bilen ajaýyp bir ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy tomoşaçylarymyza ýetiräýär Rahman. Ähbarlar, onna bilen daşlaşmaň, ýygyderli aýdymlar siz üçin ýanglanýar, diňleýän diýinjalyň, leýda talyň bilen sahnamyzda Türkmenistanyň at gadaran artisti Bahmalowazy Rahman Hudaýberdiýew. Gündüz yağdırma, akşam kararma, görmesem mehrem yüzünü. Mulayim huda, göz yaman gece, bahşedem demimi. Min kalbi yazsın, şeyine netice, tapmarım gelmem denimi. Can yıllar canım kutsa görmesin. Can yıllar dinlep desin. Yadayın vatmanı jahanı bedesin. Can yıllar dünya giyinesin. Can yıllar canım kutsa görmesin. Can yıllar dinlep desin. Yadayın vatmanı jahanı bedesin. Ecelemedin yüzün, tevbelemedin yüzün, mıkama gülüp dursun. Canlar sağ olsun, tevbelemedin. Ellerimi oysam, senin ellerine, gözümümde çağı devrim. Terbiyen minni, derin edebimde, ömrüme koştum ömrüm. Mulayim huda, göz yaman gece, bahşedem demimi. Min kalbi yazdım, şeyine netice, tapmarım gelmem demini. Can yıllar dünya giyinesin. Can yıllar canım kutsa görmedi. Yadayın vatmanı jahanı bedesin. Can yıllar dünya giyinesin. Can yıllar canım kutsa görmesin. Can yıllar dinlep desin. Yadayın vatmanı jahanı bedesin.
Adamında kudu balında daima yaptın yedini onun ciğeri İmma onun cini dokuda payla İnsan kudemet şimdi kuyse yer yürü Yaşlın arasında karralar geri Boyunu versinle yaşlarım yaşla Şalarım dilin için kömektir Karılar yaşlarına umut da bolsini Boğunun çağa bolsini uranağım Yaşlın arasında karılar geri Karılar yaşlarına umut da bolsini Boğunun çağa bolsini uranağım Yaşlın arasında karılar geri Yaşlın arasında karralar geri Karralar keyinde yine olma Yine de uğramızda şalar can geri Yaşlın arasında karralar geri İlimden günümden taş olsun mutlu Toydur bayramı değil bilinmesin Juvanlar bayramı gelişini bolse Karıtık saatlik bedim kuru Yaşlın arasında karralar geri Juvanlar bayramı gelişini bolse Karıtık saatlik bedim kuru Yaşlın arasında karralar geri Köpü yarab durun nere olun olsun Yine gıydın bolsun boylarım derim İkisi mıncık manevi sakladı Şalara yaş dileyen uzaktan Yaşlın arasında karralar geri İkisi mıncık manevi sakladı Şalara yaş dileyen uzaktan Yaşlın arasında karralar geri Berekella, berekella Komşuyumuzda değil, komşu para On bilir bolmağımızdan dudemiz Görmeyen tadına gözün açma Bilmeyen tadına bilmene kömek Yaşlın arasında karralar geri Görmeyen tadına gözün açma Bilmeyen tadına bilmene kömek Yaşlın arasında karralar geri Yaşlın arasında karralar geri Yaşlın arasında karralar geri
Rahman köp sağ bolsun aýdýas. Bir-biriniň ziyada şeýle ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Bizinni gepleşigimizde ýene-de bir gysgaçyk sowallar bilen dowam edýäs. Elmydama bir insan ýa-ni gepleşigimiň başynda da belledik. Arzuly ýaşaýar diýdik-de. Durmuşda siz esas haýsy ýörelgelere ýerýäňiz? Esas ýörelgem wagtyň gadaryny bilmek. Onuň her bir pursatyny awraýly, manyly geçirmek. Birek-birege inanmak, ýakynlaryň bilen, dostlaryň bilen diýdarlaşmak, toýly günlerden gatnaşmakdan ibaret. Elbetde Rahman dogry belleýär. Şu aslında biriniň bagtyna, biriniň bir şatlygyna, begenip bilmeň ödem biriniň bagtyna gowanyp bilmekligiň ödem Rahman biz üçin uly bagt dogry dälmi? Elbetde biz şeýle bagtly ýurtda ýaşaýas. Şeýle bize bagt peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lider bilen baş halypamyz, Bahriman arkadağymyda, hormatly prezidentimiz arkadagly, Bahriman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Indi bagty bir söz bilen beýan etmeliýsiňiz, näme diýerdiňiz Rahman? Hoş geldi. Bagt diýilende men watan ýerdim. Elbetde her bir ýürekde, her bir insanyň kalby, her bir dörüjlük işgär, islenlik kärdäki zähmet çekýän insany şeýle asuda watan diýip seslenýär. Doğru belleýär. Rahman, häzir ýene bir aýdym taýdara geçmeden öňürti ýene bir täsirli sowalymyz bar. Häzirki wagtda siz ençe aýdym taýdary dowamlykda öz dinleýijileriniňde, öz muştaklygyňyza hälişini ýetirip durýaňyzda, nebeden aýdym taýd sunugatyny Usat Halypalamyzyň hem aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz, öz döreden aýdymlaryňyza ýerine ýetirýäňiz. Ýöne şu wagtda şeýle döretip gelen aýdymlaryňyzyň hemmesini pikir edin, jemläp seretsek. Näşe? Hemmeten siziň aýdymyz şoňa näme diýip at goýardyňyz? Hoş geldi. Özüm ihlas diýip goýardy. Her bir wady ihlas bilen döredýän-de, ihlas bilen ýapyşýan. Elmydama ihlas edip döredýän eserleňiz, ihlas edip döredýän ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz tomaşaçylaryň kalbynyň töründen hemişe ýaly orun alsyn. Sag bolun, hoş geldi. Gelin onda Rahman gepleşigimiziň hem indi bir jemleýici pursatlary ýakynlap gelýär. Bir joşsunly aýdymlar bilen gepleşigimizi dowam etsek. Ulfa wasila. Ödem ýygyderlikde. Ulfa wasila, hoş geldi. Lahwalar ona bilen daşlaşma, ulganda owaza, ulganda galyň. Yaşlı köp kolu, yaşlı zamanı, bir akıldarlar tarta yetenli. Erden değil mertebesiydin anam, namın korasa balta yetenli. Aklı biri adam batırını bilmez, hilegar kadını yetirinip bilmedi. Bedatli devlet götürünüp bilmedi. Sama bolary ýaldy aşa yetenli. Sama bolary ýaldy aşa yetenli. Ayrı düşün gari işini
Qaytam dilyem gelir ile yetenni Hemmelerden iler kere yetenni Niyetli batkeş adam satanın aldı bir ocağı bu vatanın inni bile köp adam hiç satanın tobayın başı böyle yetenin derya topuk tanır bir adam için mukaddesler yoktur bir adam için ağa teke böyle bir adam için hemmelerden iyiler kere yetenler bu yüce değiller kulu ile yetenler ağa teke böyle bir adam için hemmelerden iyiler kere yetenler bu yüce değiller kulu ile yetenler Yetenler yiğitler Düşündün yandırmış diyen koyun Akbal barı bolmasa vurup bolmaya Toyun tutup koyan tonlar nikan
göz yaş bilen yuvup bozup olmaya. Toyunda da diyan soňlar nikah, göz yaş bilen yuvup bozup olmaya. Adam atayin edilen beri, boklarmış yerkimin münasip yar. En dedim okla bolsa min dedim der. Biyune ölür veyran eylemem. Adam atayin edilen beri, boklarmış yerkimin münasip yar. En dedim okla bolsa min dedim der. Biyune ölür veyran eylemem. Berekellah, berekellah. Oltanadım, seyle çıktım, gördüm seni aynana. Şanımın avrin baktın, duydun mu sen aynana. Sen durmuşsun kadar gülü, kalmağın sen aynana. Kıyıp yürüvün, teytemeli, baktım morgun aynana. Aramıza yıllar düştü, değmedin sen aynana. Uçlarımdan karar geçti, yemedin sen aynana. Aramıza yıllar düştü, değmedin sen aynana. Uçlarımdan karar geçti, gelmedin sen aynana. Seni görüp kaynap coşmuş, sana köngül bağla. Sana yürüp sırım açtım, gittin işte dağla. Sen uğrunda yaşım dedim, kaldım gönül ağla. Juvan kalbim o da yat, değmedin sen ayna. Aramıza yıllar düştü, değmedin sen ayna. Uçlarımdan karar geçti, gelmedin sen ayna. Aramıza yıllar düştü, değmedin sen ayna. Uçlarımdan karar geçti, gelmedin sen ayna. Çemen bağlar, güller verdi, sollu gülüm ayna. Diyenim dil verip ballı gönlüm ayna. Diyenim
Rahman, ine gelmişimizde bir-birinin ziyada joşunu aydınları yerine getirdiniz. Acayip aydınları yerine getirdiniz. Sağda negitlerde köp sağ olsun aydiyaz. Elmedama şeyle bir gowullerde didarlaşıp, şahatlıklıgını, toyluğunu didarlaşıp nasip etsin. Bakmalı vadınız elmedama. Türkmen halkının milli lider bilen baş halifamız, Kahraman Arkadağımızın, hormat prezidentimiz Arkadağlı, Kahraman Serdarımızın sayesinde toy bayramlarda, mağı yayılımda, Belent yanlanmağını in esaslı adam şovluğun yar olmağını tüsürekten arzu ediyaz. Sağ olun, hoş geldin. Gepleşiňiziň täsirli boldy. Şu pursatdan peýdalanıp Mehriwan, Gahryman Arkadağly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun diýen janlar sag bolsun, başlar dik bolsun, tutýan işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sag olun, arzuwlaryňyz hasır bolsun Rahman. Sag olun. Ne Rahman bugün garaşdy ýurdumyz, asuda diyarymyz, Türkmen halkynyň milli lider bilen baş halifamyz, Kahraman Arkadağymyzyň, hormat prezidentimiz Arkadağly, Kahraman Serdarymyzyň saýasynda mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 33 ýyllyk bayramçylygy uly dawara bilen, uly toy bilen bellenýär. Elbetde şeýle şahatlykly günne, bagtly günne bir agardywlaňyzy bize tomaş edýän Mehriwan illeşen bilen paýlaşdyňyz. Garaşdyrlygymyzyň 33 ýyllyk bayram bilen Mehriwan Arkadağly Gahryman Serdarymyzy, Türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýan, ýurdumyzda toy bolsun, aýdym saryň sesi Belentden Belent ýanlasyn. Berekella, berekella. Yaktımın sen betleşir sen aya. Ovadan cımaya girmaya. Sana dar bolup göğnüm kalmasın ya. Girmaya, oh girmaya. Ovadan cımaya girmaya. Maya, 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 maya. Maya, maya, maya. Maya, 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 maya. Maya, maya, maya. Berekella, berekella. Matan kuyten yüreğim mayalı. Senin yüreğimin kalalı. Sana bakşedip yazanamam. Gelmaya, oh gelmaya. Ovadan cımaya gelmaya. Maya, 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 maya.
ya kara gözlerim Yüreğime sana dediler Batınlı ya kara gözlerim Yüreğime sana dediler Mecnun balık yere Mecnun kimin yere Yüreğimde tedev Yüreğimde tedev Mecnun balık yere Mecnun kimin yere Yüreğimde tedev Yüreğimde tedev Berekella yigitler Mehmanlar, ine şunun bilen ulgamda owagatdy Aydın saada deyinjar gepleşigimizin bugünkü göçme sany jemleýäs. Şu bagtly pursatda bize şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap ýaýlama bermäge ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döretip berýän biziň baş halifamyz, gahraman arkadagly gahraman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahraman arkadagymyň hormatly prezidentimiz, arkadagly gahraman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn, elmydama her bir oňşokda agdy birlik höküm sürsin. Ýene-de gepleşigimiziň täze sany diýdarlaşýança, ulgamda owaza görüşýänçäk. Hoş sag bolan mehmanlar.